Istihara beter möhüm zat. Şu wagta çenli men iki däne zindigi gördüm. Istiharasyna dogry amal etmäni yzy talaga bardy. We bir toýuň men arasyna özüm düşdüm. Men arasyna düşenkanem soňra men şu Abaýyl arasyna düşenkanem soňra mene Sala Pakistana çykyp gitdim. Ondan soňra bir durmuşa çykypdyr, zat edipdir, öýlenipdir. Ondan soňram şuň yzy talaga bardy. Ondan men oňa aýtdym, sen näce boldy sen şu sen istihara etmediňmi diýende aňa birki serep bir hynnyk-mynnyk etdim, ahyr aýtdy bi, istihara etdim ki diýdi. Hom näparum bollam, istihara edip görmäne gidemde, şoň göremde ýüregim ýigrendi şo gyzy diýýär-da. Hom sen ne aldyň diýdim. Öýe gelmäkäm diýýär, agam ijaza beripdir. Agam diýýär, öz ýanyna ijaza berip görüpdir. Bolýar diýip. Toý etdi-de, yz biderege bardy. Ýa başga dos oglan. Başga dos oglandan şu toý etjek bolanda, Onsoň şol barypdyr, maslahatlaşdy, teleki ýer diýmedäpdirler. Istihara-da okypdyr. Oňa baryp göremde diýýär, ýüregime batmady diýýär-de. Oňa men aýtdym, Näne, şu meň ýüregime batmady. Söýmedim şuny. Ýok, ogul, biabraý bolup biljek gä diýip, etmäni aldy diýýär-de. Ahyrda şo aýryşdylar şol. Ýene şu zatlara gulak asmaly göze. Sen istiharaň indi özi şo gürrüň gulak asmaly. Istiharaň gürrüň etmejek bolýan bar. Şu ýanky goýulan gürrüň gabatdan gulak asyň. Şo istiharaň jogaby bar. Seň ýüregiň açylmasy bar, ýüregiň sawýmasy bar, ýüregiň söýmesi bar, ýüregiň ýigrenmesi bar. Gawy zat görmäň bar, bilýäň? Ot görmäň bar, ýylan içýan görmäň bar, dogryň ugry däl. Ýaşyl görmäň bar, derýa görmäň bar, gawy zadyň ugry. Şo istiharaň jogabyna hetmin Gulak asmaklyk gerek, ýogsam Malahym yzynda ak gün görmeýär. Şo şohy zat däl-ä. Adam bilen maslahatlaşypdyrsyň, bula bolýa diýipdir. Hudaý bilen maslahatlaşdyň indi, Hudaý Tagala saňa ýol kökezmändir. Gara-gara zatlary kökezýär, ýylan kökezýär, möý kökezýär, ykjyýan kökezýär. Gardaş, gaça bol şundan diýip, Hudaý Tagaladan bir habar şu maňa saňa. Şu beter möhüm zat. Pygamber Hudaý salam Malahym Kurany öwretişi ýalak, istiharany öwrederdi. Nirä? Sura haý Kuran bar. Kâne Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem ýuallimu ashabehu el-istihara fil umuri kulliha. Pygamberimiz hemme zatda istihara et diýip aýdardy. Sygyr aljak istihara et, düýe aljak istihara et, at aljak istihara et, göreşjekmiň istihara et, agtaw aljakmyň istihara et. Istihara beter möhüm zat. Şony Allah Tagala bir maslahatda şohy gürrüň däl-a. Sen ýa Allah şuny daşa jäjek içim öjek nämedigi belli däl. Sen şaý içim öjek bolsun. Ýa Allah men-ä şuny gawy gördüm. Şu edilýän dogasyna görä şu haýyr bolsa ýa Allah maňa ber. Şerde bolsa ýa-da saw diýip doga edipde sen işiňi Hudaýa salsaň, gyzyňy gudaçylyga gelipdirle, özüň ogluň gudaçylyga barjak, özüňden çym aljak. Şeýdem şu zatlar musulman doganlarym beter gerekli zat, ýogsam barahym ýani tezmin ýok ýani tezmin garantisi ýokda keşi dogry bolar diýip. Käsoňunda-da dosoňunda aýtýar diýýär, ysgar etýär bolanak, ysgar edýär bolanak diýýär-de. Muny haçan şeýdip gelmeli diýýär. Oglan howlugar, tut wagtynda bişer diýipdir türkmende, şeý dälmi? Seniň şo ystihara bilen gitseň, şoň yzy gawy bolýar. Men şahsy özüm öýlenme bolanymda, öýlenme bolamda men pitikläp, pitikläp dokuz gezek bardym men. Dokuzlanjydan aldyk. Hawa. Indi men gaty Hudaýa şükür etýän, şoň tekgili, tekgisi bolmapdyr, şu dokuzlanjy bolupdyr diýýän men. Näme diýip? Şoň bu bilen hemmesinden gawy boldy. Hem mälim guram boldy, hem düýplem boldy. He? Hem sowatly boldy, hem dilewar boldy. Hudaý saňa ullakan saňa din ýolunda näme etýär? Kömek berdi, bilýäňmi? Onuň üçin zat soramagyn.